Eý, kim traktoryň sürüjisi? Men. Traktor sürýän kim? Men. Sen? Gülhanadan gelýän. Haja gidip gelýän hem bolsaň düş aşak. Selbi Gurbanowna, eň bilen hasabat ýygnagymy açyk diýip yglan edýän. 2002-nji ýylyň aýynda ýoldaşlarym bilen öýe gelemde, ýüzüňi kürşerdipsiň, çäýnegem şakyrdadyp goýupsyň. Waý-eý, obaň süpük serhoşlaryny yzyňa tirkäp gelendemi? Eý, heleý, indi meň ýoldaşlarym obaň süpük serhoşlary boldumy? Heý-de gije sagat dörtde Iwazada myhmançylyga gelermi? Tüket! Tüket! Kakasy, ýalňyşmasam sen meni kakyş-kukyş etjek öýdýäň. Ýalňyşýaň heleý, men seni ýyldyrym uran ýaly etjek bolýan. Men seni at depen ýaly etjek bolýan. Bol küşşer, küşşer diýýän men saňa. Meň ýanymda şojagaz hokgaňy görkez-dä! Ýa gaýtarmyş ata özüňden medet. Indi saňa gaýtarmyş ataňdan peýda ýok. Heleýiňi urjagyň çynyň bolsa, telewizoryň üstüne magnitofonyňam sesini gatalt. Ýogsam gamçy degmäkäden jady jaýlap gygyraryn welin, gamçyly eliň ysmaz bolar. Eý, sen-eý! Sen meň üstümden urjak bolýaňmy? Ýa ata-babamdan galan dürre. Dur. Dürre ata-babaňkam bolsa, türmede özüň oturmaly borsuň. Aý, sen-ä! Galkan kaka! Ha. Essalawmaleýkum. Äý. Eýgilik bu. Galkan kakaň alty aýdan bir gezek aýalyna edep sapagyny geçýär. Seňem aýalyň diýenini etmeýän menden öwren. Ine şeýdip. Goýsana oglan. Sapak beribergin. Bolup oturyşyň nähili? Ondan-a myhmany saçak başyna çagyr. Gelen bolsaň geç. Äý, öz-ä Galkan kaka. Al noş bolsun. Galkan kaka diýýän-ä. Hmm. Bir Tagtabazarda ýaşaýan agam toý tutýa. Oho. Hmm. Allah Ogul janmy? berýär, ogul. Aý, oň bolsun. Hmm. Galkan dostum, toýa gelmesek seňem toýda körüň ýok diýdi maňa. Galkan gider, ýöne öz toýuna. Aý, Galkan kaka, aýtma toýa bile barmaly. Otur, otur, kakmaç bişip dur, dadyp gider. Kakmaç geljek bolsa, toýumyza başlaberer Žammyjan. Gelneje, toýa senem gitmelisiň. Ýeňňeň, Nesip bolsa. ýeňňeň toýa ýaramaz. Kem-kemden gurap, çekilip barýan deňiziň Agamjan, Hmm. ýeňňemi uraýaňammaý? Edep berýän. Heleýleň mollasy şudur. Galkan kaka, Mhm. saňa bir akyl bereýin. Akylyňy ataňa ber. Onda ertir maşynda ugraberýäs-ä toýa. Eý, akmak, çaçaw, düdi. Seň agaň hepbesi ogluny berýä diýip, men şundan şoňa Tagtabazara toýa giderinmi? Aý, ýaňy gitjek diýmediň, Galkan kaka? Diýdim, toýa gitjek diýdim. Toýa gitjek diýip ýeňňeňden bir-iki million manat jantaýa urup, giderin tüweleýläp şähere garşy, şäherde näme edýänim sen gowy bilýäň. Hem-ä keýp çekerin, hem toý ederin, hemem dynç alaryn. Toýa başladykmy Şammy han? Başladyk. Başlan bolsaň, hana ol ugra tünegiňe. Onda toýuň gutly bolsun. Keýwan geç partaňa. Gelnejeň bilen edep sapaga başlaýas. Onda ertir maşynda ugraberýäs-ä toýa. Eý, akmak, çaçaw, düdi. Seň agaň hepbesi ogluny berýä diýip, men şundan şoňa Tagtabazara toýa giderinmi? Aý, ýaňy gitjek diýmediň, Galkan kaka? Diýdim, toýa gitjek diýdim. Toýa gitjek diýip ýeňňeňden bir-iki million manat çantaýa urup, giderin tüweleýläp şähere garşy, şäherde näme edýänim sen gowy bilýäň. Hem-ä keýp çekerin, hem toý ederin, hemem dynç alaryn. Haý, şammyşym, näletsiňiz şumuň biri şagal diýsänim. Toý diýip gelende nä bildim-le abat gün bibat etjegiňi. Häý, melgunyň biri. Häý, heleý därreme. Akylja bol how. Selbijan akylja bolsana. Sen näme meni öz äriňe el göterjek bolýaň, oýun etdim how. Alnyma togap etjek, maňlaýyňdan sypalajak. Güm bol, güm bol şu taýdan garaňy saýla. Gaýdyp şu gök ýaýlada garasyň görkezaýmagyn. Eý, Selbim. Goý men bir gara maňlaý-eý! Meň ýalňyz oglumyň hatyrasyna gapyňda gyrnak boldum. Oduň bilen girip, külüň bilen çykdym. Aý, bolýa-laý. Bir diýeniňi iki gaýtaladan däldirin. Selbi. Göz ýaşym bilen gapyňy suwlap, gara saçym bilen öýüňi süpürdim. Oýun etdik-ow. Ýene-de men saňa ýaranyp bilmedim. Öz-ä haramlyk edýär. Utanmaň deregine bolsa her öňýeteniň ýanynda-da öwünip gezýär. Bar, bar öz peri-peýkerleň ýanyna. Beý saňa dar görünýändir. Peri-peýker bolamaý. Bar, bar näme? Senmi sen halys meni doýurdyň. Halys doýurdyň meni. Aý toýa gitmejek bolup. Bar, bar git. Äý. Sen näme işläp ýörsüň bärde? Aý Galkan kaka jantaýymy galdyrypdyryn-laý. Galkan kaka, beýdip edep sapagyny geçýäniň biziň aýallarymyz bir eşitdiräýmegin-ow. Aý, çyk güm bol, güm bol şu ýerden. Deýýusyň biri biziň günümizi bulap, bulaga jagazy güm bol diýýän. Iwaladym munuň da. Ogluňa ýörersiň. Ogluma belli gözlemeli kişi bolsa şähere gatnap, haramlyk edip ýör. Eje? Doglan günüň gutly bolsun. Sag bol, kakaňa mutly dally näme? Hüňürdemesene. Men saňa başyň aşak salyp ýöre diýýän. Seň gözleň balkyllap, ýyldyrymlap, men yşga düşdüm diýip dur-a. Seň ejeň bir görsün şu gözleňi. Goýsana Aýjemal. Batyr, şu gülleri al. Ýok-la Gülnar. Alaý-da. Gerek däl-le Gülnar. Alaý-da, birine sowgat Gülnar, men berersiň. bu gülleri näme edeýin? Bir desse gülüň näme edilýänini bilmeýän bolsaň, mallaryňa ber. Goýnuň bolsa, goýna ber, sygryň bolsa-da, sygra ber. Utandyrmaň-da, gyzlar. Utanma. Men bir utanjaň oglana. Utanma, jigim, utanma. Al. 25 ýaşap gül nädeýin diýip durmaň näme? Saýla gyzlaň birini. Saýla. Sag bol, Gülnar. Hany berkiräk ýapyşyň gyzlar. Bä gyzlar, bu bir desse gül kimiň nesibesinden çykarka? Ol belli-le. Kim gyzy? Kim bilersiňiz? Sag bol. Ýaşuly maňa bir akyl bersene. Näme ber diýdiň? Akyl ber diýdim. Gulagyma aýt. Akyl ber diýdim, akyl. Oho, baý bu ýeser sandyk bolmaly sen. Sen şu sandyklaryň diplomsyndanmy ýa dogabitdisindenmi? Iki diplomly. Hä, tüweleme, tüweleme, tüweleme. Hany bir golarak gel-de bir üfle bakalym. Içemok ýaşuly sagat, men maňa akyl gerek. Hä, mümkin saňa puljagaz gerek bolaýmasyn? Ýok-laý ýaşuly, öz pulumy nätjegimi bilemok. Bar bolsa akyl ber, ýogsa men gaýdýan. Men saňa häzir hep Dur how ýaşuly, beýdip däli tentek akyl berilýär. Sen näme meni tentek hasap edýäňmi? Inim, ýoluň ugrunda her çatykda akyl berip ýörýän maňa akyldar diýip eşitdiňmi? Men jellap how gezip ýören düşdüňmi? Aldym satdym satdym aldym. Jellap? Hawa. Aý, şu ýa bolaýdaý. Jellap? Ine mende. Asyl men gözläp ýören kişim-dä sen. Meni gözleseň men bada. Ana hol bedewi görýäňmi? Asyl kakamyň bedewi şol. Aýlawy baglap ýören garlawaç. Hä, ine, ine men gözläp ýören zadym şuň ýaly zatlar-da. Şo garlawaç häzir ýarym bahasyna şu ýerden kişňedip geçirmesem, tüf ýüzüme. Galkan beg, Galkan jan. E, amanmy gelin, aman sagmy? Şükür Hudaýa. Galkan jan gapyda duran garlawajyny satýamyş diýip eşitdim. Alarman bolum geldim. Galkan jan-a garlawajyny satanok. E, garlawajyň eýesi sizmi? Hawa. Ýok, bu öýüň erkegi, eýesi bardyr ahyry. O bar, bar. Men bärde how. A, öýüň eýesi bolýan bolsaň bir gapdalyňa seret-de, sen mollik goýber-dä. Sen bol. A bu sen boldy işe gowşarak boldy inim. Sen bol berekella berekella Galkan jan hakyky Galkan bolduň sen. Eneň ataň gurbany bolaýyn adyňam tüýs bilip dakypdyrlar. Ýaşuly, siz ol obaly... Ak ýaýlaly. E, bir jellap bar diýip eşitmediňmi şol obada? E, şol meşhur jellap men. E, Galkanjan ullakan toý tutjakmyş. Elem ýukarak, harjam pesräkmiş. Şoň üçinem Garlawaç diýen atyny, aýlawlary baglap ýören ýyldyrym atyny eşek bahasyna satýarmyş diýip eşitdim-de geläýendirin. Ony saňa haýsy eşek aýtdy? E, ony aýdanam daşda ýaş töwerekde. Ataň ýaly adama azgyrylmaň näme? Tagtabazara toýa gitjek harjym pes diýip onda-munda ýaňransyň-da. Onnoň bu bende-de şony eşidip geläýendir. Howwa-la! Sen bar! Anha baýguşuň göwni makul. Oho, Gurluşjan, men saňa bir akyl berem, şam çyraga ýanyp duran. Sen maňa şam çyrak ýaly ýanyp duran hazyna berseňem, seň zadyň gerek däl. Eý, akyl ber diýsem berýän ýok, akyl al diýsem alýan ýok. Paşanok, paşşa. Sen maňa akyly satyn almaly-ow, satyn, oba aýlanyp. Näme şamuşum, meň akylym kem diýip eşitdiňmi? Akylly kişiler bilýäňmi nirde? Mülkünde. Sen bolsa çigit çigitläp ýörsüň. Aý, bolýa-da. Şamuşum näme janyňy ýakýaň-a? Nädip janyňy ýakmajak, nädip janyňy ýakmajak? Aýlaw baglap ýören garlawaç kör köpügi geçmese. Galkynyň aty garlawaçmy? Hawa. Näme satjak bolýamy? Galkynyň kakam toý tutjak bolýa. Ogul öýerjek bolýa. Harjy pes. Öwlüýä kesildi. Ine. Garlawajy men sypdyrmaýan. He. Sag bol Şamuşum. Galkan aga? Galkan aga. Ow. Galkan aga salowmaleýkim. Kakam salam aýtdy, atamam. Galkan aga, hala puluny al. Isleseň, gögerçin ýaljak täp-täzeje gök onluklardan ýekän-ýekän sanap bereýin. Isleseňem işigimde gulajynym dur. Ol sen kolhoz başlykaň kolhoz alnan tok şwed sygryň tohumyndan. Ýöne Galkan aga maňa eşek diýme. Näme diýme? Eşek diýme, jan agam, eşek barmy? Eşekler ellinji ýylda gutardy. Pully, dollardy, mally, ýekänme-ýekän sanap bereýin. Hut-mut bolaly, başa-baş çalşaly-la. Üh, ýogsa-da gapymda köne BMW-m bar. Mün-de gaýt agam. Toýuňda tozsun. Ýöne jan agam, maňa garlawajy ber. O nämäň garlawajy? Galkyn aga, gapyňda garlawaç-da. Ýöne agam eşek diýme, eşek diýme. Bedew atyň ýanynda o janaweriň adyny agzamagam günädir. Bedew atynyň nämediginem özüň gowy bilýäň-ä. Hä. Senem hol Şammyşym ugratdymy? Howula, Şammyjan ugratdy. Galkan aga toý tutjak bolýar diýdi. Harajat pesräk. Aýlaw baglan bedewini eşek bahasyna satjak bolýar diýdi. Menem agam eşitdim-de göni bärik eňäýendirin. Ine agam, al, yrza bol. Indi garlawaç meňki gerek. Saňa garlawaç gerek, ha? Wah, howala. Men saňa garlawaç. Gidersiň Galkan kaka, gidersiň. Böküp-böküp gidersiň. Böküp gidersiň. Mert boluň-da, alyp gidiň-dä garlawaç. Bir aýaly toýa äkideňden bir süri geçini çöle äkideriň aňsada. Hä, saglyk Galkan, saglyk amanlykmy? Salam alik Kyýas aga. Aman gelin, aman sagmy? Bir bezenip beslenip hanja ugradyň. Salowmaleýkim Kyýas aga. Toýa barýan. Galkan kakam bilen. Galkan kakaň ýüz-ä toýa barýana meňzänok bi. Toýdan kowlup gelene meňzeýär. Tagta bazarda Gylyç kakam ogul öýerýär. Mün maşyna toý meýliň bolsa. Tagta bazara? Hä. Toýa? Hawa-la. Şundan soňamy? Hany Galkan ýaly işsiz barmy? Ýurduň o çetindäki toýa gider ýaly. Salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Saglykmy? Waleýkim. Arma. Bar boluň. Kakaň arz edýär. Jallyny baş bitin aldyň, öz adyňa-da geçirdi. Näme iş bahanasy bilen öýüňe-de baraňokmy? Aý, ýok-la, düýnem bardym. Kakamka näme, toý bilen-dä. Tagtabazara toýa gidipdir. Indi-hä, ejemem yzyna sürüp ugrapdyr ol. Aý, ýog-a. Hawa-la. Biziň bilýän Galkanymyz boljak bolsa, aýalyny yzyna düşürip, toýa gitmeli Galkan-a bolmaly däl. Ýok, kowarsyn. Galkany men gözüm bilen gördüm. Maşynyň içinde aýalam bar eken. Şammyşymam beýemçisi. Nirä barýaňyz diýsem, Tagtabazara toýa barýas diýýär. Bä, Jally jan, sen öňi bilen Kyýas agaň ýerini sürüp ber. Bor. Ondan soňam belläp al. Ol Myrat pälwanyň, Abadurdynyň, Mülki Baýramyň, Poşşy Çaryýaryň, Sadap ejäniň ýerlerini agdaryp berersiň. Agdardym hojaýyn. Hemmesinimi? Hawa, hemmesini. Be, kakaň mamla. Onça mülki agdaryp sürüp çykjak bolsaň, öýe barmana wagtyň bolmaly dä seň. Onda näme Jally jan, men mülk giremde haçan garaşaýyn? Näme etjek garaşyp? Häzir eýläk-beýläk dört gezek baryp gelsem, Dürlejäň mülküni gutarýan. Aňyrsy ýarym sagatdan siziň mülküňize geçerin. Tapýaň dämi? Wah, tapýan-da, manysyny galdyrman. Bolýar onda, Taňryýalkasyn. Bir gaýrat et. Bor. Gijä galman bargyn. Arkaýyn bol, hojaýyn. Men saňa hojaýyn diýme diýip näçe gezek aýtdym. Eý inim, bu gün nähili gün? Gowy gün agam. Gowy günlügini bilýän-le. Baýram günmi? Haýsy gün? Traktor sürmäni öwret aýdaýyn. Aý, bolýa-laý, soň öwredäýerin. Bolýa onda, menem soň aýdaýaryn. Älaýt, edil Şammyşymyň özi bolup ýöräpsiň-ow. Kakama şum diýen bolma. Meň kakam şumam bolsa, seň kakaňy bilýäňmi, o gün nädip aglatdy? Derledip. Seň kakaň meň kakamy aglatdymy? Onda-da nädip aglatdy? Möňňürdip aglatdy. Ö. Jally kaka, bilýäňmi şu gün nähili gün? Gowy gün, toý gün, baýram güni. Ýaňky maşynda geçip giden gyzam. Gülöwser şol. Ýet yzyndan, bärde şüzgäriň içinde sermenip ýörmedi. Ýet gowy yzyndan, ýogsam kakaň ýaly aglap galarsyň-da. Eý, Mejnun, Perhat, sen ol toý geýimiňi bir geýip git-de, aşyp. Gelneje, Galkan kakam saňa ýer depdiräýýämi? Wah, ballym, ýeri men depjek-le. Ýöne gelnejeň dutar çalyp bilenok. Gel hany. Aýryl, özüm düşerin. Uzak ýol ýadadaýdym, Merdan kaka. Merdan kaka, şu gelniňe dözmeçilik etmesene. Hany geç. Bir hähiňi al. Otur. Oglum bärik gel. Agaňa gördüň. Häý. Görüm görüllänem şundan almaly bolsa, näbileýin-dä. Merdan kaka, şu gün-ä seň ugruň ýok. Al, bir käse çaý iç bakaly. Galkan kaka, aýagynam ýazdym, suwa-da ýakdym. Aý, berekella, men saňa köke bereýin. Merdan kaka, aty neneň gördüň? Arada aldym. Türkmeniň gapysynda at kişňäp durmasa bolmaz. Hanat. Uý, hanha? Atmydyr şol? Özem nähili at? Jyns at. Hä, agzym orazada wagty bolaýypdy. Şol at bolýan bolsa onda sen. Eşek, eşek! Eý, şum melgun! Meni günüme goýjakmy sen ýa ýok? Merdan kakaň aýtmasa-da, hakykat aýdan tapylar, han ogul. Bahylçylyk edýärler, Merdan kaka. Mejit, sat atyňy. O janaweriň günäsine galma. Ýo, Merdan kaka, türkmeniň gapysynda at kişňäp durmasa bolmaz ahyry. Ilki türkmen bol. Kanda gördüň, özi keýpi-sapa edip aýalyny işledýän türkmeni? Kanda gördüň şular ýaly bedew aty harlaýan türkmeni? Özi iýmän, atyny iýdirýändir türkmen. Özi geýmän, atyna geýdirýändir türkmen. Bedew atyň endamy dagy ýag çalynan ýaly gün şöhlesine lowurdap gözüňi gamaşdyrmalydyr. Gülöwser nämä dymyp barýaň? A gyz biz-ä aşyk bolanam görüpdik, magşuk bolanam görüpdik, ýöne beýle heserläp ýören-ä görmändik. A gyz beýdip tülmüräp barmasana. Başyňy galdyr, töweregi synla. Başymy galdyrsam görenim Jally bolup dur. Jally ýok, Jally Diňlidepede ýer sürüp ýör-ä şu wagt. Gel, äkitjek gelýän. Janly magy. Waý, delhana äkidäýmeli bolduň-da haly. Gyzlar, ýörüň äkideýin, münüň maşyna, ýörüň. Ýok, ýok, biz agamyň maşynyna garaşýas. Agaň da meniň Aýjemal. Essalawmaleýkim jemagat. Waleýkim essalam. Ahaw adamlar, şu Galkanam indi biziň hatara goşulaýjak ýaly-la. Ýak, Galkan bärik ýalňyşyp düşendir-le. Aý, Bagaç, senem tutuş nökerleň bilen gelipsiň welin, saňa metjitde näme bähbit bar? Bir kemimiz sendiň-de. Ahow, Galkan, şeýdip metjide gatnaberjekmi sen? A näme gatnaman? Galkan agadyr bi, bir gün metjide gatnar, bir gün şähere, ýene bir günem. Ahow, adamlar, siz metjide sogap gazanmana geldiňizmi ýa gyýbat gyýyp günä gazanmana? Ahow, Galkanam indi owsaryny aldyrar ýaşa baryberendir. Indi namaza metjide gatnabersin-dä. Haý, ýigitler, Galkan amanadyny aldyrsa aldyrar. Ýöne owsaryny aldyrmaz bilip goý, Kelhan. Haý, näbileýin-dä, hele gepidir-dä. Selbi mollum hepdede bir gezek el oklawly Galkan bilen edep sapagyny geçýämiş diýib-ä eşidýän. Hä, Galkan aga? Şlýapaly geläýdiňmi? Metjitde bir gyýbatyňy goý. Gyýbat bolaýşy bi. Uly il aýtýar-a. Eý, Şammuşym, sen meni günüme goýjakmy ýa ýok? Galkan, sen Şammydan boýuňy satyn almasaň aman sypmarsyň. Menden ýöne sypmarsyň. Sora, aýt, Medet aga. Ýokarymda Alla bar. Men şundan boýumy satyn aldym. Wah, men toýam berjek-le ýöne. Sen sadaka ber-ä sypsaň çynyň bolsa. Ymam gelýär. Hä, ýörüň onda. Gülöwser jan diýip hakyt golumdan tutaýdy. Golum ýanaýandyr öýtdüm, eräýendir öýtdüm. Garagyň çyksyn. Gülöwser jan diýip bagryny-da basar ol, bolşuň şu bolsa. Sen-ä gyz haly. Wah, özüme berkim ýetenokdy. Eý Alla, traktorçyňa bir özüň akyl-paýhas beregöri. Gyjagaz gyrnaga akyl alardan geçipdir haly. Goýsana gyz. Näme janly ýör diýse yzyna düşüp gidiber öýtýäňmi? Ýok, ýok, öňünden düşüp tozgalaberersiň öýdüp gorkýan. Jora jan, bilip goý. Söýgiň Hudaýy gyz bolýandyr. Sen ujagaz garaýaglyny diwana edip, däliredip, aýagyň astynda towlanyp ýatany gul edip taşlamaly gyz ahyry. Nädip? Özüňi ele al, jora jan. Sen türkmen gyzy ahyry. Biz Jallyny hökman synagdan geçirmeli. Dur, eý Alla! Ol häzir şu golaý-goltumda bolmaly. Ýüregim syzýar. Ýüregim syzýar. Oglanlar näme gulluk? Sen dost ýene bir gezek ak ýaýla baraýsaň, bizden eýgilige garaşma. Ak ýaýla seň barjak ýeriň däldir. Ýene bir gezek görnäýseň, iki aýagyňdan dynarsyň, iki garagyňdan dynarsyň, düşündiňmi? Saňa ak ýalada görünseň, toýnagyňdan dynyrýas diýdimmi? Diýdiň. Saňa ak ýaýlada görünseň, iki garaňdan dynyrýas diýdimmi? Howala diýdiň-le. Hüm. Sen diýlen etmän ak ýaýla geldiň han ogul. Indi yzyňy tapsaň diý. Nädäýerkäň? Kelle paçagyňy pytradarys. Çamalaňňy çaşyrarys. Oglanlar, maslahatymy alyň-da, gidip tünegiňizi ýarmaňyzy ýalasaňyz laňaý. Haý, haý. Zemzen bola, kerrepataş bola zaňňar. Oglanlar, aýtdy-aýtmad-a diýmäň, sözüm ýumşak bolsa-da, golum agyrdyr. Nätdiňiz? Näden öýdýäň? Wordok. Kelle paçagyny pytratdyk. Çamalagyny çaşyrdyk Aýjemal. Aý ýoga. Hawa Aýjemal. Hany äýnegiňi aýyr onda. Aýyr äýnegiňi diýen saňa. Aýyr-da. Tötänden boldy Aýjemal. Hudaý kessin, tötänden boldy. Tötänden diýsene. Gurban bilen Serdaram tötänden keselhana düşdümi? Pirlem tötänden işden galdymy? Haý, haý, ak ýaýlaň gerçekleri. Gök ýaýlaly biriniň kelle paçagyny pytradypdyr, tumşugyna guradypdyr. Özlerem keselhana düşüpdir. Baý, baý, iş bitiripdirler. Urduk, Aýjemal, ynan, urduk biz. O nätdi? Ol köprä urdy. Ol köprä urupdyr, ol gatyrak urupdyr. Bar, sen şähere git-de, kelläňi barlat. Beýniň wawursy süýşendir. Sen urlup, urduk diýip dursuň-a. Kelläň ters işleýär, han ogul. Wah, günüňe ýanaýyn. Jalla synagdan geçdi. Sen bolsa geçmediň. Näme? Siz asyl Gülöwser bilen Jallyny synagdan geçirjek bolduňyzmy? Diňe Jallyny däl, senem, sen geçmediň synagdan. Çyk hany sen şu gapydan. Hä, amanmy janym, aman saglykmy? Eziz dogan, soraşyň, ideşiň, aňrymyz gaty asylly ýerlerdendir. Jally jan ýaly jepakeş ýigitler seýrekdir. Jally janyň näme işleýägaý? Jally janym keýs sürýär, keýs. Keýs. Keýs bolanda magazinmi ýa edara? Ýok-la gyz. Hol amerikanlaň ullakan traktory bar-a, şony sürýär. Jally janym tekwando boýunça sport ussady. Nesibe gaýyp, nika gaýyp diýlendir. Han-ha Nunna Jemal gyzyny araba sürýäne-de berdi. Maňlaýy şeýledir-dä pahyryň. Jally janym indiki ýyl uniwersitete girýär, özem hökman. Mekdebem altyn medala gutardy. Meň gaty çynymdyr. Şu bolmajak ýerime barýan däldirin. Aparmajak ýerimde asla görünýän däldirin. Müň sawçy geler, ykbally alar diýipdirler. Aýdan ary, Günden nurly gyzym bardyr. Kimi göwnese şoňa berjek. Kümüş jan, bizem-ä bihal adamlardan däldiris. Galpyldap oturma gyz. Barybir ejem seni berenok. Utanaňokmy gyz? Mysalaň gursun. Häkimiň ogluna bermedik balamy gara ýaglysyny alyp berjekmiş. Heý, Hudaý jan-eý, keýs sürýärmiş. Däli dünýäni sürýämiş. Bar, depderiňi getir. Haý, ýüzi gara diýse. Gök ýaýladan Galkan başlyklar gudaçylyga geldi diýip ýaz. Bermedik diýip ýaz. Bor. Näçinji sawçy geldi? 111-nji. 111-nji? Hany? O nä beýle gyz? Gynnaň gara tüňçe ýaly gyzyna 150 sany sawçy gelip, 151-njisi alyp gitdi. Meň peri gyzymdan zyýatmyşmy ol? Eje, senem bir türkanaň türkanasy-sa. Gynna gelnejemiňkä 50 sawçam gelenok, o saňa ýüz diýip aýdýar. Senem ýüz diý, 150 diý, 200 diý, näme derňewçi gelip barlap durmy? Al, ýaz! Toba, tobe! Maňa pripiska etdirjek bolýaňmy? Hä? Saçyndan ak giren ejeňi Hudaýyň öňünde ýüzi gara etjek bolýamyň? Owarra bol! Ýüzi gara! Heý, sypatyň gursun diýsänim! Sypaty guramyş! Näme diýdiler? Kowdular. Dogry edipdirler. Görle muny. Muňa ejesini kowýarlar. Bulam dogry edipdirler diýip dur. Mukakyňa çykan domaryň. Waý eje jan, Gülöwser ýaly pirini baran badyň yryp aparyp gaýdaýjag-ow sen. Haýsy aşyk beýdip aňsatlyk bilen maksadyna ýetipdir, ä? Haýsy aşyk ejesini sawçylyga iberip, aýdyn heleýe daladyp ýör, ä? Gülöwser how eje, peri, peýker, sen mynasyp öýden kowlansyň, mynasyp. Wah, balam, Gülöwseriň guly borsuň. Eje, men Gülöwseriň guly boljak. Ömür arzuwym şo. Kaka? Hmm. Metjide gatnaman goýaýdyň öýdýän. Hudaýyň molla müftüsine göwni ýetmändir. Metjide gatnaýanlara göwni ýetmändir. Gaýtam köpçülik ýerde günüň gyzykly geçäýjek ýaly. Galkan kaka, obaň haramyna sakçy bolup beräý. Galkan kaka, obaň suwuna mirap bolup beräý. Düýnki burnuny sykyp ulaldanyň Galkan kakasyny garawul etjekmiş. Häý! Il-gün baýlyk diýip hallan atýar. Daş-töweregiňe seret. Heý, seň ýaly obada daş göterip beren barmy? Hany oba? Obam şu. Oba bolaý şuny. Biziň gök ýaýlamyz ne oba, ne şäher, ne şäherçe. Gapyňda alty sotka mellek, alty düýzümden başga bitýän çöp ýok munda. Töweregiňe seret, jaýlar münner-münner üst-üstüne. At gaýtar meýdanda 10 müň ilat ýaşaýar. 20-30 müňem mal-gara bar. He, men başlyk bolan ýyllam şäher bilen obany deňlemeli diýip, bir syýasat ýüze çykypdy. Netijede biziňki ýaly şäher tipli posýoloklar döredi. Ana şondan soňam daýhançylygyň köküne palta uruldy. Ynha indi bizem daýhanmyş. Ukrop, petruşa, sogandyr pomidor gidip şäherden satyn alýarsa. Şo ýyllar şu posýologyň taslamasyny para berip Aşgabatdan alyp gelen kim? Sen. Şonda pensiýa çykaryn, mellekde işlemeli borun diýip, ýadyňa düşmedimi? O wagt kim işleýärdi? O wagtlar hemmämiz üýşüp kommunizm gurýardyk. Ynha, nem güýmenjäm ýok, daş göteräýmegem garnym gidip barýar. Goýsana kakasy, bahana etmesene. Işlejek bolsaň, han-ha çykga, mülk. He, han-ha çykýamyş. 30 kilometr ol. Kim aldy? Özüň aldyň. Eý, heleý! Men mülk ýeri oba golaý ýerden alsam, emellar diýip. Il-gün maňa näme diýer? Ile gowy diýdirjek bolup, itiň ölen ýerinden aldym, şo mülk ýeri. Anha indem. Günde gatnajak bolsaň näçe benzin ýakmaly? Benzini bahana etme-de, gulak as. Mugt! Bahana etme! Mugt! Oglum, men seni ejesiz goýaýmasam, ejeň seni kakasyz goýýar. Aý, dur kaka, dur. Dur, dur kaka. Goýbersene. Goýber. Men şundan bir täzeden bir edep sapagyny geçeýin-de. Aý, bolýa-laý kaka. Öňki edep öwredişiňe mana şammyşym dünýä eredip ýör-how. Bes etsene. Toprak dagam däl eken. Ya Allah. Ine Merdan kaka. Şu mülk ýer meňki. Bu mülk seňki däl. Sen bir sen bir ederini bilmez. Men näme etmeli? Öňi bilen mülküň başynda ata-babaňa sadaka ber, aş ber. Jallybaý, Gylyç kakam tirsegine galsyn. Onsoň ulus-iliňi ýygnap mülküň başynda uly toý ber. Onsoň bir meňki bolýarmy bu ýerler? Bolmaz. Bu ýerler eýesiz ýerler. Bu ýerler ýetim ýerler. Hossarsyz ýerler. Siz bir bagty gelen ogullar. Dünýäde eýesiz zat ýokdur. Mal bolsun, ýer bolsun, ol eýesiz bolsa, har bolar, ýetim bolar. Eýesi bolýan bolsaň, mülküňe eýe çyk. Kulübe gurun, göçüp gel. Öňki hökümeti näme ýykdy? Kim ýykdy? Eýesizlik ýykdy. Ýeriniňem, hany-manynyňam eýesi bolmaly. Ah, Jallybaý gerek bu mülke, Jallybaý. Ýaşlyk gerek. Bu mülke ýaşlyk gerek. Wah, ýaş gitdi, döwran geldi, wadaryk. Salowmaleýkim. Hä? Geldiňmi? Gelin ogul aýdy, içindäkileri düşürdi, çaltrak gel-de meni alyp git, men wejera boldum, çalt bol, tiz bol diýýän. Sen bolaňda kim bolýa? Melgun bolýa, gurrumsak. Nätseň şeý köpeý ogly, kakaň ile tanamaz ýaly öl, çaltrak, onsoň seni etjegim bardyr. Kim bolýan men saňa? Kakajan, hä, sen orgundan, hatda ejemem tanamaz seni. Ejeň ursun, ejeň keňizden men şuny salyp bererin. Entek bu öýe baryň, öý, öýde gürleşelim men siz bilen. Nagyşlyja taýak nirde bolsa-da gara gijeniňki. Näçe çolansa çolanbersin, jüýjerip duran gözlerem gara gijeniňki. Aý kaka nädýäňaý bar ýerini ýag etdiňaý. Merez etdiň, zäher etdiň, ejesi ýokmady gul sür maşyny. Meni gepletme, gepletme, gepletseň il tanar ataňy. Gara gije? O tüki seni jynar wagt tersine çöwrüp taşlaýdymy? Hawa, men gara gijen men. Men ak gijen däl-de gara gijen. Görmedikler görsünler, eşitmedikler eşitsinler. Men gara gijen. Baryň, buşlaň, aýdyň, jar ediň. Men gara gijen. Waý-eý, daş edewerdin. Wah, senem jan, meni öldürmeli, senem. Bilýän men nätmeli. Men bar, jalbarym daşdan doldurmaly bar. Äkidip baryp ol deňze atmaly. Ýa-da üstümden nep ýag guýmaly-da duran ýerine otlap goýbermeli. Wah, ýeri sen şu ile ýagşylyk etjek bolmaň nämä gerek diýsene. Sen ýagşylyk? Wah, eşider bolsaň senem jan. Biziň Akýaýla obamyzyň gyzlarynyň biri Gökýaýlaly oglan bilen söýüşipdir. Özlerem Leýli-Mejnun bolupdyr. Alansoň oň garyndaşlarynyň biri maňa, Sen bir gezenli adam, aýlanyp barmaýan ýeriň ýok. Şol Mejnun ýigidiň aňyrsy kim? Şol agzy bir arassamy? Bilip ber, synap ber diýip menden haýyşt etdi-de. Senem jan, ony tanaýaň. Galkan diýendirler. Ol şo altmyşynjy ýyllar şol obada bir azajyk başlyk bolup işländir. Eşidensiň-le. Onsoň ýa Galkan etrapda, welaýatda bolgusyzja emellerde-de başlyk bolup, ýolbaşçy bolup işledi. Gepiň tümmek ýeri tä öňki hökümet ýykylýança ony öýüne maşyn gatnatdy. Aý kiçijigem bolsa emeldarda başlyk başlyk bolýada. Wiý, Galkan tentekdir ol. Ogly özünden beter tentek. Ýöne mert bolup boýnuňa almaly. Şu iş diýip bara gije-gündiz ylgap ýören gül ýaly gyz eken. Waý-eý, toba daş etsin, tentegiňem gül ýalysy bormy? Bolýar eken. Ynanaý bolýar eken. Içi gara galmyş. Ýaňky gara ýagdan içime-de gidäpdir öýdýän. Bir hili ýüregim bulanjak bolýar. Kaka, maşyna bir gaýtaraýma gör. Merez dämi gurrumsak, ejeň gursun, ejeň şo boljak bolsa bakan ýeriň gaçanykdyr. Eşidip bolsaň Senem jan, ýaňky gökdäli ýigidi mülküme eltdim. Synamana bir zat bilen, hä? Gözüm köken boljak ýigitde. Eşder bolsaň Senem jan, şu iki sagadyň içinde ýaňky meň ýerimi sürüp berdi. Mum helim edip keşläp, asyl ekibermeli edip goýaýdy. Eden işi ugruna bolup barýar. Iner ýaly ýigit dogryny aýtmaly. Ynha men soňra synaga başlap pul bermekçi boldum. Alanok köpeý. Alanok. Puldan ýüz dönderenim gördüm how. Petde-petde, täp-täzeje şakyrdap duran enwer ysly pullar how, alanok. Ana tentek diýýänimiň sebäbi şol. Indem bir oýnuma bak diýdim. Getirdim çüýşe-çüýşe aragy. Garbap aldy, garbap aldy. Menem näme körekeniň agzyny suwardaýyn diýip ýaňky çüýşäň bokurdagyndan urdum. O bolsa elini tersine syryp goýberdi. Biler bolsaňyz, başladym üçünji synaga. Ahyr düşendir Garagijeniň gapanyna. Garagijeniň gapanyndan sypan barmy? Oh-ho! Wah, wah, biziň obamyzyň gyzlarynyň biriniň-ä bagty ýatandyr diýip, şu gynanyp aglajak bolup durdum weli, birden ýaňky depämden bir çelek gara ýag guýlandyr. Ana şondan soň hakyky şar gara gijen boldum galaýdym. Ine-de görüp durşuňyz. Alan taňňarkasyny. Zyýany ýok, magşukly serpaýyny ýetir. Ýok, Senem jan, ol ýigit halat serpaý ýapjak ýigit däl. Ine bir günden pylanyň gyzyny pylany Alyp gaçypdyr diýip eşdersiň. Agzyňdan haýra çöwer. Wah-eý, sen o ýigit tanaňok, ýöne boýun almaly. Ýigit bar-a, edil ýuwan hiçegi ýaly, gara dagyň arslany ýaly. Beýle ýigitler gaty seýrek gabat gelýändir. Senem jan, ile ýagşylyk etjek bolup, Ine düşüp ýören günüm şu. Gadym zaman bir garry goja bolupdyr. Hmm. Ol iki ogluna malyny, mülküni, ýerini deň-derman edip bölüp beripdir. Agasy daýhan eken mülkünde özi işläpdir, inisi bolsa janyny gynaman talaban tutupdyr. Ýyl ahyrynda inisi agasyndan hasyly iki esse az alynmyş. Ýogsam men-men diýen talabanlary tutupdyr. Agasy. Ýeri bir sürdürse, ol iki sürdüripdir. Agasy bir ýola dökün berse, ol iki ýola dökün beripdir. Ahyry inisi, Ýer aga, bu näme etdigiň? Men saňa iki esse hyzmat etdirsem-de, sen agamyň ýerçe hasyl bermediň-le diýende, Wah, gapdalymdaky ýeriň eýesi bar. Men bolsa eýesiz ýer diýip, Ýer aga jogap beren. Mal-gara eýesiniň gözünden suw içse, ýer eýesiniň mährinden hasyl ýygnaýandyr. Özüň gök ýaýlada ýaşap, ýelli düzde gazna saklap baý bolmarsyň. Ata-baba mülküňize bir eýe çykyň ahyry. Eý Hudaý, aklyma-da zeper ýetipdir öýdýän. Wä! Gülöwser, sen bu taýda näme işläp ýörsüň? Toba, toba. Biziň öýümize gelip diýip duran gepiň näteňiz? Kimiň öýüne? Biziň öýümize. Siziň öýüňizde men näme işläp ýörün? Allah bilsin näme işläp ýöreniňi. Beh, ýap-ýaňyja zaman men Düňdepede ýer sürüp ýördüm. Gyzym! Waý, ejem! 40 gün şuň didaryňa zar men. Gülöwser! Waý, Ogurrol ejem gelýär. Kakam, kakam göräýse ikimizem bile ölýär. Aýrylykda ölenden bile öljek. Ýa-da ertir duşmagy wada ber. Bolýar, bolýar. Ertir hökman. Ýöne sen basymrak git. Hoş. Sag-aman ördüňmi, gyzym? Itleň sesine oýanaýdym. Eýýäm daňam ataýyn eken, äje. Sygyram özüň sagaý, balajygym. Hökman sagaryn. Bolýar. Boýuňa döneýin. Ally, näme? O ýerde näme işläp ýörsüň? Pikir edýän arçyn. Aşakda pikir edeňde bolanokmy? Hojaýyn, men bir çirkin ses eşitdim, ine-de düşen günüm. Garaz, itden gorkujyňga diýme-dä. Çyk! Çyk ýok bol! Itden gorkamok gaýarsyn. Ak ýaýlaň ýigitlerinden gorkman itlerinden gorkýaňmy? Heý o neresseler beýdip uraýmak bomy? Kimleri? Bilmedik sirän bolmasana, keselhanadan gelýän, jaň etdiler. Olary gören badyma sensiň diýdim. Ýok-laý, hojaýyn, hojaýyn, hojaýyn. Hojaýyn diýme diýip men saňa näçe gezek aýtdym-ow. Bar işden gijä galaýma. Seň jallyňy synajak bolup. Batyr neresse-hä eşek ýaly ýenjildi. Dostlary bilen. Üstesine-de gara gijeni. A gyz gap-gara-da. Gazan agam oň ýanynda. Indi diňe üçünji synagymyz galdy. Üçünji synag bolmaz. O nähili bolmaz? Ýa dowaly, maşynly, pully. Näbilýäň gözlegi owadan gyz bolsa. A gyz, kakasynyň-a şäherde-de heleý barmyş diýýäler. Synal jora jan. Hanha klasdaşymyz Güller artistlik dokap ber. Artistligini goý görkezsin. Gerek däl. Men-ä düşünýän däldirin. Türkmen ähliniň uýýany Görogly. Türkmen ýigitleriniň nusga alýany Görogly. Türkmen gyz-gelinleriniň nusga alýany Agaýunus peri. Biz durmuşda Agaýunus peri bilen. Göroglynyň wepalylygyndan, ygrarlylygyndan, belent söýgüsinden nusga almaly joram. Söýgi bir synagdyr, durmuş bolsa başga synag. Göwnüm joşup ömrüm berdim sen ýara, sen ýara. Kirpikleriň jana jyza eýlediň. Göwnüm joşup ömrüm berdim sen ýara, sen ýara, sen ýara. Bir gyrnagy gepiňi düşündirip bilmän pyrlanda ýör indi. Kaka. Kakalama. O heleý ökgedege ejeň kowup goýberdi. Ynha indem tutuş welaýatda at-abraýly kakaň kowdy. Kaka bolýar-aý. Käke käke käkeleme. Ýören gürrüň bar. A başga gyz gapyşan däldir. Oglum men köp oýlandym, kelle döwdüm, ahyram belli bir karara geldim. Men ertir ejeňi alyp, hol mülkümde görüşjek. Mülke? Hawa. Ana, ana, ýene bir hokga çykardy, aýrylsana. Oglum men seni özümden ýüz esse müň esse eziz görýän. Sen dünýä ineliň bäri ogluma diýip iýmän Oglum ana açaryňy ho taýda goýupsyň. Ha ýadyndan çykaýypdyr eje. Ýetiräýme. Ýogsa wezipede-de işledim. Gyryp-çyrpam etdim. Atadan ogla ýagşy at, abraý, döwlet galmaly. Öňki Netgala döwletde baýap bolýamdy. Ho, garyplaň ýurdudy-da. Hökümetiň bar matlaby halky baýatmalykdy, oglum. Meň atam Jally baýyň bäş tanap ýeri bar eken, ol şoň bilenem baýapdyr. Atam Jally baýyňkydanam uly mülk ýer berdi. Toprak dagam däl, gyzyl öndürip bolýar. Şoň ýaly mülküm bolup baýap bilmesem, Jally baýa ysnat getirdigim bolar. Oglum, Jallym, o mülk ýöne mülk däl. Ol seň hazynaň, meň genjim. Senden önjek çagajyklaň yrsgal saçagy bolar. Men başyny başlaýyn. Senem şo ýeri hiç mahal har etmegin. Bormy? Bor. Şo mülküň şu için-daşyny bag-bossana öwrüp, gül-pürçük etmesem, men Galkan adyny götermen. Sen baýajygyňa ynanýaňmy? Mülküň berlenine on ýyl boldy. Öň aklyň nirdedi? Aý, keýwany, türkmene Alla tarapyn ilki bagt berlipdir. Ýöne aklymyz gijräk gelýä-dä. Bä, kaka, ahyry ejem bilen mülke gitmäni ýüregiňe düwüpsiň-dä. Hawa. Oň bolsun. Ýoluňyz ak bolsun. Hawa, ugruna bolsun-da her. Aý, toprakdanam bir bagtymyzy synap göreli-la, oglum. Näme inim? Keýpiň ýokla? Aý ýöne. Näme ýöne? Agam, her kimiň öz derdi bar-da. Derdim bar diýip gamlanyp ýörme, seret. Ýazylar Zeminiň ýylgyryşydyr. Ýylgyryň. Ýylgyryş ynsan dünýäsiniň gapysydyr. Ýylgyryşda ylahy kerem, ylahy gudrat, ylahy güýç bar. Näme derdiň bar? Aýt-da. Eşdeli. Yşk derdi. Yşk derdi? Seret. Söýgi meni şeýdip taşlady. Bilseň, söýgi meni Mejnun etdi. Inim, seret, hesip et, maksadyňa. Maksadyňa ýet. Bermeseler, alyp gaç. Alyp gaçjakla welin gorkýan-da. Nämeden? Türkmençilikden agam, türkmençilikden. Bir gül ýaly maşgalany masgara etmekden gorkýan, agam. Ýeke ýol bar, alyp gaçmaly. Ýör! Ah! Söýgi! Syrany, gitdik. Söýgi üçin hiç zatdan gaýtmaly däldir. Dogry ýoly menden öwren. Essalawmaleýkim ýaşulular. Aksakallar oňlasaňyz bir maslahatym bar. Aýdyp otur. Saglykdyr da erne. Toý tutaýsam diýýän. Göçjek bolýan. Tüweleme, oň bolsun. Şamyratjan, göçjegiň çyn bolsa sen arkaýynja goşuňy ýygnaber. Seň toýuňy oba bolup tutarys işalla. Birden seň göçjegiňi galkan ýaly eşidäýse, sadaka beräýmegem mümkindir. Şamyjan, obaň ependisem sen, Keminesem sen. Ýöne bu döwlet tapan obaňdan näme üçin göçjek bolýaň? Ýa, e, Kyýas aga, obadan göçjek däl. Hä? Ýöne hol Diňildepedäki mülkümiň üstüne göçüp barjak diýýän. Hä, bolubilýär, bolubilýär. Oň bolsun. Ine Mülk aga, hakyky mülkdaryň etjek işi şu. Ýöne Şamyrat jan, Diňlidepede ýeke özüňe ýaşamak kynrak bolaýmasa seň. Uý, o näme üçin ýeke özüm? Ana ol gelýän daýaw pyýada göçel diýsem ýok diýermi? Haý, näbileýin-dä. Galkan seň bilen otaýyp göçäýser-ä. Men diýsem göçer, tans edip maýmyn bolup göçer. Essalawmaleýkim ýaşulular. Waleýkim esselam. Sag-aman oturanmysyňyz? Oňatmy hal-ahwallaryňyz? Şükür. Gel geç. Aý geçip oturmaýyn, gyssanýan. Bir toý tutaýmak meýlimiz bar welin, sähet alaýyn diýip geldim. Oň bolsun, bolubilýä. Janlyny öremek netiň barmy, Galkanbaý? Wah, agzyňdan Hudaý eşitsin. Göçýän, Diňlidepedäki mülküň üstünde toý etjek. Mülk aga. Şamyrat göçse, Galkan Şammyşymyz oňulmaz diýmedimmi? Laýykly görseňiz. Näme menden başga-da? Wah, Galkan kaka, menem mülkümiň üstüne göçüp barjak diýýän-dä. Şeýlemi? Ogluň-a ýer sürer, ekin-dikin bilen towukdan hem meň başym çykýar. Aýalymam lukman. Diňildepede goňşy bolsak, hemme zat özümizden bitýär. Bä, sen meni sypdyrjak ýaly. Onda näme ýaşulular, goşa toý tutaýarys-da bolmasa. Bolýa, oň bolsun. Bolýa, sag bolsun. Bolýa. Sag boluň ýaşulular. Geljek anada onda toýa baryň. Hökman bararys. Bararys. Waý öýüň üstüme ýykylandyr-eý! Waý depämden asman inendir-eý! Gara ýer hopandyr-la! Näme boldy, baýym şagal? Waý men neneň edeýin-eý! Waý neneň edeýin-eý! Näme boldy diýýän? Ahyry! Gyz gitdi! Wah, indi men neneň edeýin? Haýsysy? Zübeýdamy? Ýok, ulusy gitdi! Gülöwser gitdi! Ýüzüme garany çalyp gitdi! Wah, ojagymy ýumrup gitdi! Hem bol, şagal ýaly uwlap durma-da. Heý, meniň bir aždarha! Heý, garantda! Wah, men diňläň! Garaşanyň neberesi ýygnansyn! Ärmen diýeni, şirmen diýeni gelsin! Gelsin, gel! Baryň! Kim bile gidipdir? Men näbileýin. Men näme ony ýola salyp goýberdimmi? Aý, seniň bar! Sen bir heleý şekilli heleý bolaňda, muň ýaly zatlar bolmazdy. Heý, şarat berse. Waý, men nalaç edeýin. Tapyň. Berkini beriň. Özüm oň jogabyny bererin. Bir ýerde gören doňuzym, ady ýadyma düşenok. Hä, Garahan kaka, bu melguny men gaty gowy tanaýan. Şu günüň dowamynda muň bilen haklaşmasam, Garaşhanyň agtygy bolmadygym men. Hä, muny menem tanaýan, bile gideris. Heý! Bolmady, bolmady, sag arman. Bolmady. Baryň işli-işiňiz bilen boluň. Garahan kaka. Heý, bagrymy ýakdylar. Wah, bi it ogly maňa sala salyp, meň bilen maslahatlaşyp gitdi. O näme maslahaty? Wah, muňa akyl beren özüm. Gum boluň, ugraň! Wah, men öldürmeli. Garahan kakam-a gitmez. Soň diýeni bar. Görüň-de. Garaşhanyň ýerden ýöränini ýygnap, Garahan daýy näme toý tutjak bolýamyň? Merez etjek bolýan, zäher etjek bolýan. Gaharlanmasana, gatyrganmasana daýy. Senem-ä. Daýy jan, sen obamyzyň sylanýan adamsy. Hany aýt, näme boldy? Hiç zadam bolanok. Näme? Asman düňderilimi? Ýer agdaryldymy? Garaşanyň nöbeti süýşse, hökman bir zat bolaýmalymy? Bolanok, hiç zadam bolanok. Daýy jan, sen düýeden bihabar, daýzam bolsa edenini edip ýör. Hany aýt, Gülöwser gaçmaly gyzmydy? Meň gyzym gaçan däldir. Daýza jan, seň gyzyň gaçýady, men sebäp boldum. Köreken boljak ýigide ýalbardym. Jally ýaly ýigidi Ahal alasynda tapmarsyň. Şeýle ýigidiň sawçysyny daýzamjan ýedi ýola kowupdyr. Sawçysam gelipmi? Aýdýan-a ýedi ýola kowupdyr. Päheý! Saňa öýlenen günüme nälet bolsun. Seni alyp gaçan günüme nälet bolsun. Heý, aýjyn! Daýzajan, Gülöwser öz jorasy bilen biziň öýümizde otyr. Wah, jan ýegen, saňa döneýin, senden aýlanaýyn, men goraýyn, jan ýegen, tas Bolýar, beýle daýza. masgara Bolýar. bolupdyklar. Goý, bolýar. Belaň körügi daýyňda, günäkärem men pahyr. Gelin diýýän-ä, mülkümizi şu suratdaky ýaly edibilseg-ä, bizde arman galmazdy. Hüm? Kakasy bular ýaly köşkli boljak bolsaň, gije-gündiz zähmet çekip, der döküp işlemeli. Daş göterip aýlanyp ýörmeli däl. Galkan kaka! Eý, Galkan kaka! Ýeri, ýene näme boldy? Galkan kaka! Aý, bulara seret, surata tomaşa edýärler. Suratdan bize näme peýda bar diýsene. Hany, düş öňe. Öňe düş. Öňe düş. Agamyň toýuna zordan gitdiň. Ogluň toýuna beýletin bar ahyry. O nähili? Nämäň toýy? Nämäň toýy, nämäň toýy? Basybrazyk guda bolaýmasaň, Jallyjan arşyň peýkeri bilen. Jallyjan? Hawa. Durdy düşdüm däli ummana Ýar meniň başyma jyga eýlediň Ruhum joşup ömrüm berdim sen ýara, sen ýara, sen ýara Kirpikleriň jana jyga eýlediň Ruhum joşup ömrüm berdim sen ýara, sen ýara, sen ýara Kirpikleriň jana jyga eýlediň Gelmek bolup ýaryň jany çeşminden Ganat berdi asla zar olsun men Dünýä doldy ýaryň gözel keşbinden Keşbinden, keşbinden Arşa salyp beni pena eýledi Dünýä doldy ýaryň gözel keşbinden Keşbinden, keşbinden Arşa salyp beni pena eýledi Ýar bulut bolup arşa owsundy, Daşan ýürek gara dagy gowsundy. Gujagymda nädip bilir owsundy, owsundy, owsundy. Aklymdan huşumdan jyda eýlediň.